Bosniýanyň paýtagty Sarajewo Rim papasy Fransiýasyň 6-njy ýylyny etjek bir günlük sapar sebäpli plakatlara basaryldy. Şäheriň köçeleri, sowgatluk başgaplary, futbolkolary, nişanlary satýan kiosklardan boldy. Ibadatkanalardan bolsa Vatikanyň baýdagy galgyýar. Rim papasy 50 000 adamyň toplanmagyna garaşylýan Olimpiya stadionuny parahatçylyk we dinler arasyndaky dialog üçin doga dilek eder. Bosniýa-Hersegovina soňky saperden Rim papasy John Paul II bolupdy. Ol 1997-nji ýylda Sarajewo, 2003-nji ýylda bolsa Banja Luka gelipdi. Gürcistanly meýletinçiler Tbilisiň hususy haýwanlar penahanasyna agyr ýagan ýagyş sebäpli gelen siýilden soň arasaçylyk işlerini geçirdiler. Bu ýerde ağzından 15 gark boluverdi. Bu penahana millioner haýwan söýüje degişli bolup, ol binanyň birinji gatynyň dolu weýran bolanlygyny aýtdy. Ol ýerde 500 töwerek it bir näçe aý we şagal saklanýar. Pakistanyň paýtagty Islamabadda täze awtobus gatnagy açyldy. Bu gatnagy Islamabad bilen Rawalpindiniň arasyny baglanşdyrar. 500 milyon dollarlyk gatnagy urunyň öz stansiýalary, liniýalary we köpürleri bolup, olar diňe awtobuslar tarapyndan kullanylýar. Bu proýekt Pakistanyň premier ministri Nawaz Şerif tarapyndan açyldy. Kırgız paýtagty Bişkekde Merkez Aziýanyň ilkinji tans olimpiadasy geçirilýär. Goňşy ýurtlardan ýarşa gatnaşýan tansçylar dürli stilde, şol sany etniki, pop we ýokary pop, Bollywood tanslaryny ýerine getirmekde wäsleşýärler. Ýarşy 5 we 25 ýaş aralygyndaky müňçe mehri tansçy gatnaşýar. Siz täzelikler bilen tanyş bolýaňyz.